Gepleşikler Azatlyk radiosu. Hepdäniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiýadan men ýogşan anurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyk radiosynyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň başyny Western Union arkaly kimler aýda $50 uğratmakda kösenýär. Kimler arkaýyn $200 uğradýar diýen atlan çap edilen habar çekýär. Covid-19 Sputnik 5 sancımları başlaýar. Çäklendirmeleriň möhleti doldurýar. Türkmen goşunyna açlyk dowam edýär. Harby bölümde ýotdan we zelýonkadan başga derman ýok. Kaspiyniň Türkmen kenaryna ýüzlerçe düwleniň maslygy akyp çykdy. Prezident ýalňyz energetika toplumyndan nägile bolýar. 5 resmi bir kaýynjaly diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň 5-ligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny hem Western Union arkaly kimler aýda $50 uğratmakda kösenýär. Kimler arkaýyn $200 uğradýar diýen atlan çap edilen gepleşikler. Türkmen goşunyna açlyk dowam edýär. Harby bölümde ýotdan we zelýonkadan başga derman ýok. Kaspiyniň Türkmen kenaryna ýüzlerçe düwleniň maslygy akyp çykdy. Prezident ýalňyz energetika toplumyndan nägile bolýar. 5 resmi bir kaýynjaly. Aşgabatda koronawirusa garşy vaksinasiýa. Marda maskasy adamlar tutmak goýunça reýtler başlandy diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz iň köp dinlenenleriň 5-ligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny Türkmen görnüşleri 5-nji hepde atly fotosergimiz çekýär. Şeýle de dinleýijilerimiz, tomoşaçylarymyz açyk söhbet. Türkiýedäki türkmenistanlylar we pasport meselesi. Navalny suut dinlenişine getirildi diýen atlan çap edilen videolarymyzy köp görüpdirler. Gepleşikler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, Hepdäniň jemini Türkmenistanlylaryň agly iň soňky maglumatlar esasynda dowam etdirýäris. Garaşsyz habar neşriniň Rus çeşmelerine salgylanyp ýazmagyna görä 2020-nji ýylda Rus raýatlygyny alan türkmenistanlylaryň sany 2 artdy. Emma muňa garamazdan Türkmen News Türkmenistanyň bu meselede beýleki gyda ýurtlary bilen deňeşdirilenini iň soňky orunda durýanlygyny belliýär. Şol wagtda Russiýa Federasiýasynyň içeri işler ministrliginiň web sahypasynda çap edilen statistik maglumatlar 2020-nji ýylda Russiýanyň raýatlygyny alan türkmen raýatlarynyň sanynyň 2019-njy ýyl bilen deňeşdirilenini 2 köpelendigini görkezýär. 2019-njy ýylda Türkmenistanyň gelen 1361 immigrant Russiýanyň raýaty boldy. 2020-nji ýylda bolsa bu ýurtdan 2451 raýat Orsiýete geldi diýip habarda edilýär. Orsiýetden raýatlyk almakda soňky orunda durýan türkmenistanlylar Türkiýeden ýaşaýyş ruhsatyny almakda öňdäki orunlara ýerýär. Türkiýanyň migrasiýa gurulugynyň maglumatyna görä, geçen 2020-nji ýylda Türkiýede ýaşaýyş ruhsatyny alan daşary ýurt raýatlarynyň arasynda türkmenistanlylar Iraklylardan we Siriýalylardan soň 3-nji orun aldy. Gepleşikler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, Hepdäniň jemini öňkü Tussagyň Türkmenistanyňky başdan geçirmeleri baradaky söhbet bilen dowam etdirýäris. Türkmen raýaty 2015-nji ýylda jenaýat jogapkarçylygyna çekilen we ýylkesilen, häkimetler tarapyndan urulyp ýenjilen we kemsedilen denan. Aşgabatyň Köpetdag etrawynyň olalky işgäri Orsiýetde adam hukuklaryny gorýan memorial merkezi bilen söhbetdeş bolup Türkmenistanyň kanunçylygynyň ýagdaýy, deslapky tutsagana şertleri, türkmen türmelerindäki korrupsiýa hakyny jekmejek maglumat berdi. Memorialyň Merkezi programmasynyň Aşgabatly denan bilen söhbetdeşlik esasyny geçen ýylyň aýagyna we şu ýylyň başynda çap eden maglumatlaryny Azatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan öňkü tutsaglaryň hem bir topary tasdik edýär. Ýyl kesilenden gysga wagt soň günä geçiş arkaly Azatlyga çykan denanyň türme ýatlamalary türkmen türmelerine geçirilen 50 günlük ilip atlandyrylýar. Özüm hakynda kän gurrun berjekdäl. Megerem bir o diýen gazakly bolmaz. Men Niýaz döwründe Aşgabatyň Köpetdag etrawyny işledim. Tamamlanan ýokary bilimim ýokdy we üstesinde Türkmenistanyny ermeni familiýasy bilen wezife basganjagyny öňe süýşmek mümkin näl. Şol sebäpden jetdi. Ýaşaýyş jaý ulanyş trestini bagwan dispetcher hökmüni hasaba alynym. Aslynda men Köpetdag etrawynyň häkiminiň ştatdan naşary kömekçisi boldum.
2007-nji ýylda Derya Nuriýewiç ýokary wezipa çekillige tiz wagtdan familiýam sebäpli diskriminasiýadan öýköläp, işden çykdym diýip, öňkü Tussag iş tejribesi bilen barlykda işden çykandan soň käbir işleri başaranlygyny we şu sebäpden hem türme düşenligini gurrun berýär. Ada edilmeýän Tussag Türkmenistanyň aýarlary sürjülük şahadatnamasyny bermezlik barada dillen berilen görkezme bilen baglykda öňkü tanışlaryndan peýdalanyp bir aýaly sürjülük şahadatnamasyny almagy kömek etmekde aýplanypdyr. Hasanygy onuň kömek eden aýaly odolky etrap häkimine garşy maglumat toplamak maksady bilen ýörüýti berilen adam bolup çykýar. Kömek soran aýalyň erkek dogany prokuraturada derňe bölüminiň müdiri bolup işleýän ekenini öňkü Tussag memorial bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Merkadazi programmasynyň bellemegine görä öňkü Tussag 2004-2007-nji ýyllarda Aşgabatyň Köpetdag etrawynyň häkimi bolan Derýagelli Orazowyň kömekçisi bolupdyr. 1962-nji ýylda doglan Orazow 2007-nji ýylda ýagdaýçylyk we sport boýunça döwlet komitetiniň başlygy wezipesine bellenýär we soň 2008-nji ýyldan 2012-nji ýyla çenli aralykda ilki Aşgabat şäheriniň häkimi, soňra Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornbasary bolup işleýär. Öňkü Tussag özünden öňkü başlygy barada, hususan onuň eden bir kanun işleri barada maglumat almaga çalşanlyklaryny, sülçüniň hatda hyzmatdaşlyk etmese ogullugy alan 9 aýlyk çagasyny ýerine almak kaýbatyny hem atanlygyny gurrun berýär. Derňewçiniň ady Islamdy. Familiýasy häzir ýadymda däl. Öň Derya Nuriýewiç bilen işleşenligim üçin ol häkim nähili ters işler etdi. Jet başlygy işleýär diýip belli galynan ýerim emeleri öwürüp çöwürdi. Ölenleriň kwartiralaryna näme boldy we şoňa meňdeşler hakyna köp sora berdi. Düşündim. Derya Nuriýewiçe garşy hapaýygyny ýarlar. Oňa 15 ýyl we ondan köp berip bilerler. Amnistiýa hem düşmez. Meni hem cinayet şärig ederler. Hiç kime hiç saat suud edip bilmersin. Şu sebäpden hiç saati bilmeýänligimi, diňe kezapçylyk edenligimi aýtdym diýip, öňkü başlygyny garalamak üçin basyş edilen, hatda 9 aýlyk çagasynyň hem elinden alınjakdygy aýdylan ene ýurtda adamlaryň bir-birine garşy görkezme bermäge mejbur edilişiniň köp estilýän mysallarynyň birini tasdik etdi. Öňkü Tussagyň 2015-nji ýylyň sentýabr aýyna suud edilişi hem türkmen kadiýetleri barada eşdilen öňkü urunlary tasdik edýär. Rahman atly kadi bizim öýünnenli, häzirki awadan. Ol meniň aýallygynymyň goňşusy. Suuddan öň onuň ýanyna bardylar diýip öňkü Tussag kadynyň ýagdaýyny, onuň ýüz uruny men hiç saat edip bilenmek. Maňa eýýän prokuraturadan jaň etdiler. Oňa ýyl kesmelligini duýdurdylar. Ol köp saat bilýär. Onuň bilen suuddan soňam köp gidişerler diýenligini gurrun berýär. Şeýlelikde eger Allah halasa birinji günä geçişe düşmek üçin Rahman atly kadynyň maslahaty bilen Tussagyň ejesi $3000 para berýär. Hökümden soň meni kadiýetiň aýratyn kamerasyna ýerleşdirdiler. Şol ýerde sagadyna 100 manat berseň, ejeň ýanynda oturup sagaň hem görüp bilýärsiň. Diýilen puly töledik. Ejem meniň bilen bil oturdy. Konvoy gelýänçe 4 sagat garaşdym diýip öňkü Tussag ýatlýar. Soňra Aşgabatyň Jitnikov köçesindäki deslapky Tussaganyda. Eýlesi 4 adymlyk kamerada 16 ýaly bilen oturan 13 gün hakyna gurrun berýär. Otow ine 4 ýyl. Biz onu adymläp ölçedik. Eýlek 4 adym, beýlek 4 adym. Biz köplükdik. 16 töwereği aýal gyýdyk. Düşük ýa-da ýatlyk ýokdy. Sentýabr aýy bolsa-da heniz yssydy. Hajatkany hem şol ýerde kameranyň içinde, ol diňe poluň deşigi. Su akmaýar. Nowatçylyk edýän adama pul berseň, ol ýörüýte açary berer. Sen açarsyň we azyk suw geler diýip Tussag aýdýar. Şeýle dol öňkü ýolbaşçylaryň hatda deslapky Tussaganyda hem suuddan soň etaba garaşan wagtlaryna da beýleki Tussaglardan has gowy şertlerde saklanýanlygyny gurrun berýär. 6 ýyl azatlykdan mahrum edilen denan gysgaça soň ejesiniň prosentini alyp beren $3000 netijesinde nowatdaky günä geçişe düşýär. Türkmenistanyň Gurbanuly Berdimuhammedow prezident bolmagynyň öň esasan gadyr ejesine gawat ýylan edilen prezident günä geçişleri soň her uly bayramçylyga gawat geçirilmeli edildi we yerli ýagdaýdan habarly adamlar amnistiýalaryň köpeldilmeginiň korrupsiýany hem känesi köpeldenligini aýdýarlar.
Hormatly dinleyijiler, öňkü Tussagyň başdan geçirmeleri barada gurrun dogamyny Hepdäniň jeminiň innik hepdädäki sanyny eşitdireriz. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, gepleşiklerimizi häkimiýet kredisi Vladimir İliç Leniniň Ulyanowyň sözleri bilen aýdylsa, rewolýusiýa ýagdaýy, aşagdakylaryň öňkü ýaly ýaşamak islemezligi, ýokardakylaryň öňküleri ýaly dolandyryp bilmezligi, onlar çyla çeken syýasy krizis bilen ýüzbeýiz bolan postsovet liderleriniň we ýaş nesliniň öňünde duran kynçylyklar baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Rus siýasatçysy we korrupsiýaga garşy görüşçi aktivist Aleksey Navalnyň korrupsiýa derňewleri we ahyrynda gümürtük aýplamalary esasynda türme basylmagy ortatda soňky ýyllarda görülmedik halk protestlerini döretmek bilen bir hatarda Rus häkimiýetleriniň mümkin bolan halk gozgolanylarynyň öňünde durmak usullarynyň Türkmenistan, Özbegistan ýaly has ýowul dolanýarysly hasaplanýan ýurtlaryň güýç guruluşlarynyň ulanýan usullaryndan kän tapawutlanmazakdygyny, şol sany Rus tussagana şertleriniň hem merkezädi ýurtlarynyň akydan gowdärligini dol açyp görkezdi diýip Ýewropada ýaşaýan 32 ýaşly türkmen Azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Şol wagtda Rus ýolbaşçylarynyň bu emele gelen ýagdaýdan baş alyp çykmak mümkinçiligini uly soragatsyna alýan kynçylar hem az däl. Bu ýerde mesele gurrun edilýän öňkü Sowet ýurtlarynyň 30 ýyldan soň çygymal bazary bolup galmagyna we ykdysadyetini dürleşdirip bilmän giň eran korrupsiýa batkasyna dol batmagyna diýip radionyň söhbetdeş aýtdy. Çygymal bazarlarynyň gelejegini saklayan institutyň müdiri Maksim Averbuch'un pikirçe orsiýet 2030-njy ýylda ýene 10 ýyldan her kysymdan hem garyp düşer. Şeýle dol bu ýagdaýdan Hataýyň peýdalanmak ähtimallygyny öýdürýär. Bu we beýleki ýagdaýlar şol sany Rus mekdepleriniň häkim oğlumlaryň Putin we onuň köşkü diýilýän barada ýurtda dowam edýän kronik garyplaşma hakynda sora görýän uly klas okuwçylaryny gorkuzjak, ýuwaşatjak bolup bütün ýurt boýunça öz boluşly polisiýa işgärlerini öwrülşi. Şu aralykda Özbegistanyň prezidentiniň ýaşlary we olaryň durmuş kynçylyklaryny ýatlap bu meseleni çözmegi beýlekler bilen bir hatarda döwlet howpsuzlyk gullugyna hem tapşyrmagy. Bu tapşyryga bildirilýän reaksiýalar barada innik gepleşiklerimizi gurrun ederiz. Häzir ortatda dören dolanýarys krizisi bilen baglykda ýaşlary watançylyk ruhuny terbiýelemek diýilýän barada öňräkden bäri alad edýän türkmen häkimiýetleri hemde ýurtda 3-nji diktaturanyň döremek ähtimallygy. Şu hili alada bildirýän synçylaryň emele gelen ýagdaý baradaky pikirleri bilen tanışmak üçin öňkü guruw, ýagny döwlet aňtogullygynyň işgäri Kanadada ýaşaýan türkmen aktivisti Rahman aga bilen söhbetdeş bolýarys. Orsiýetdäki tussagana şertleri bizde soňky 30 ýylda türkmen türmelerinden geçirilen 14 000 adamy ýatlatdy we ilkinji soragymyz Türkmenistandaky türme we tussag problemlarynyň kökleri barada boldy. Rahman aga Türkmenistan Sewitde ilatynyň jan başyna iň kän tussagly ýurt diýilip bilinýär. 1930-njy ýyllardan soň 1990-njy ýyllara çenli Türkmenistany beýleken jogapkärçilige çekilen bolmany. Näme üçin ýurt garaşsyz boldy kanuny bodýan köpelli. Siziňçe olarky guruw işgäri hökmünde öz tejribeňiz nukdaý nazaryndan pikiriňizi paýlaşsaňyz, Türkmenistanlylar kommunist agasyz kanun esasynda ýaşamaga taýin dälmidi? Bu soruğa her bir cevap verip bolýar. Ýöne esasy 17-nji ýyl rewolýusiýa bolup Sowetlanyň döremeği esasynda 30-njy ýyllardan soň 90-njy ýyl çenli ýa-ni ýerlerde adamdan hal ýagdaýy gowrun başlady. Edil suw güne seredende jenaýatçylyk az boldy. Esasanyň ýolbaşçylar tarapyndan. Indi häzirki ýagdaýy alsak, ýa-ni 90-njy ýyldan soň bu ýagdaýlar alsak. Bu ýagdaýlara näme içeri gorup bildi? İçeri goruladyn ingelerler var. Esaslerin dağılmalı veren önkü esaslerin galan emme emlaklar eline pulu bar adamdan üniversitede adamdan yaşayışı gününden tezelip adamdan yaşayışı sosyetinin şu cinayet işini başkoşmağına itekledi. Kanunun esasan haýsy tarapdan kän boldy? Häkimiýetler tarapyndan mı ýa kanunlar gowulmaýan halk tarapyndan, adamlar tarapyndan kän boldy? Onu var iki tarapından ama istegoljak. Ýöne
şolatları iteliverin, şolatları iteklen en esasy hükümet yollaşçıları toy. Kanun bolup yankı raýatlyň şeýle ýagdaýa düşmegini etdi. Diýmek onu esas kanunlaryň köp bolmagy ýokardan gaýdypdyr da aşakdan näle. Hakykat. Inni Rahman ağa bir pikire göre ýurtda işsizligi köpeltmek, adamlar mümkin bolýarça garyp we sogatsız saklamak, ilaty jenaýaty teklemek, netijede sessiz we tawin bolar ýaly etmek üçin häkimetler tarapyndan yara hökmüne ulanyldy. Bu bil kastdan oýlanşykly döredilen ýagdaý. Ikinji bir pikire göre bu jemgyýet bir guruluşdan başga bir guruluşa geçende öňkü tejribeler we ýygalyk aň düşünje sebäpli öz akymlaryň döreýän ýagdaý. Siziňçe bu garaýyşlaryň haýsy hakykata has golay we näme üçin? Ýören men bu soraga şeýdip jogap berjekden birinji soraga jogap berýärmi? Suratlara ýanky şu iki pikirleriňizi gawap gelýärdi. Ýöne iň esasy ýanky hökümet ýollaşçylarynyň suratlara baş goşmagy, toý. Halky bir sowgat koymagy. Ana bir sowgat koymagyna da bir esasy zat bar, olam ýanky bolary prezident Niýazowyň alyp baran taktikasy, toý. Şu döwrüň siýasaty. Ol bir kitap ýazdy, ruhnama diýip. Ana şol diňe şol ruhnamany okuwçylar ýatdyň bilmeli. Ana oku bilim, kimya, fizika, matematika, yerli raýatlar aňsyz saklamak, bilimsiz, kanun bilmeýärlik saklamak. Şolatlar hökümet tarapyndan iň uly edilen ýalgyslyklaryň biri şol. Batı uly edilen ýalgyslyklaryň biri sebäbi Niýazowyň döwründe şol çykarlan kitap ýanky ol diňe bilimge aslamlaryň tehe düşmegini etdi. Olam hökümet ýollaşçylaryň bulardan peýdalanmy. Sebäbi olar bir düşündi. Halky geç derecede saklamak olary näme şol bilimde gamçyňmaýarlar, her bir zat demekle şap vurup durmaly. Inna Rahman ağa biraz jogabyňyzy anyklaşdyrsaňyz, siz bir sözüňizde ýalňyşlyk diýdiňiz. Bir sözüňizde bolsa bil kastdan edildi ýa-da peýdalanmak üçin edildi diýen pikir öňe sürýärsiňiz. Siziň pikiriňizçe haýsy has dogry? In ýakyny, şu in ýakyny özüne tawin etmek üçin edildi, bil kaslaýyn. Inna Rahman ağa Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazow odolky baş prokuror Gurbanowy Atajanowyny paş edenne hukuk edaralarynyň paraxana öwürlendigini, hukuk ugrundan okaýanlaryň esasan wezipeli adamlaryň çagalardygyny aýtdy we öňünde oturan pagonly adamlara ýüzlenip içiňizde dogry işleýän barmy, eliňizi galdyryň diýdi. Şonu elini galdyran köp bolmady. Siziňçe häzirki ýagdaýyň emele gelmegine hukuk edaralarynyň işgä ya da şu oğullarını hukuk uğrundan okadan adamlar, olaryň başgalar nähil rol oýnaýar? Mesele ilçede orada baş prokuror Gurbanowy Atajanowyny aýranna bu zatlaryň bolduğunu Gurbanowy Atajanowy da bilýärdi, on gapdalyny naçarlyk adliýelerim bilýärdi, näme murkuturdugyny. Sebäbi o döwürde şeýler başlady, ýanky Tussag'a gapan murulýar. Hawa. Tussag'a gapan murulýar. Ana şol gapanlary bir sotaýdaky Tussag döwlet ana Tussag'dan öz gapanlaryny gurup başlady. Yugoşdanam çeýip araşdyrap başlady. Araşdyrmakda ömürde bile urýarlar, hökümetiň puluny bile paýlaşýarlar, onlar bahana tapýarlarda hökmen birini tutmaly. Ondan sotaýda sora bolýanda, hani haýryňyz dogry işleýäňiz diýip çeýip eliňizi galdyryn diýip sora beripdir da. Olar bilen o sora haýryňyz dogry işleýäňiz diýip Tussag Niýazowyň özüne bermeli. Sen dogry işleýäňiz diýip. Eğer diýende çok özü dogry işlep başlanma, bu zatdan köpü seýadir şeýle gormazly. Ol başdan ýalwaýtdy, 3-5 gram üçin deýmeň adamlara. Ana demediler. Nähil boldy? Ak parçadan dolmady Türkmenistanyň üstü. Ak paraşok geraýyndan doldy. Ondan ne saýdyň zorunmaýan ki, hani eliňizi galdyryn. O elini galdyranlara mara, şonuň öz ýakynlary, öz ýakyn adamlary elini galdyrdy. O belekler nämesin? Hani galdyrsyn, şu taýda sen ne bir ay planlar etmeli, ne sülseýse goýulady, sesin çykarsan, son sen ýygyna alyp diýerler şo döwürde. Her soruyor sen ne özüňi teklip bolmaly.
yukarı işlerlere. Olar senin oğulya. Sen düşüncen olmalı. Sen şunu ettiyse şunu etmeli olup sordu başka da yok olsaydı. Rahman ağa, gysgaça aýtsaňyz, egerde hukuk goraýjy edarlarda işleyen adamlar şeýle rol oýnamadyk bolanlygyny Sapar Murat Niýazowyň özi şuňky emele gelen ýagdaýyň esasyny goýup bilermi diýe közi. Goýup bilmez diýe közi. Eýeri köpçülük kelip bir ýere ýygnanda ýek adamyň hiç wagt çaňşykmaýar. Diýmek onda şu hukuk edaralarynyň işgärleriniň kömegi bilen şuňky ýagdaýy döretdiň Sapar Murat Niýaz. Şeýlemi? Hakyky şeýle şol. Gurruňy dogam etsek Rahman ağa, siz bir gurrunçylykda Türkmenistanyny 3-nji diktaturanyň döremek ähtimallygy barada alada bildirdiňiz. Siziňçe türkmenistanlylaryň azat we adalatly saýlawlara gelmeýän barha ýyza gaýtmagynyň esaslary, düýp sütünleri nämede? Häzir ine daşagy ýurtda ýaşaýan biziň türkmenlerimiz var. Men olara da soruna ýurtda da aýdyp geçdim. Häzirki döwletiň etken pyssyk huzurluklarına gawat karşı durun. Her biziň türkmen raýatymyz sol adam men üçin doganlar, jigider, dostlar, dene soň Allahlar. Ýakynlar. Seýäbi olumam ýanky şeýdip çyksetmekleri, şeýdip düýüşüp ýanky Zoom'da şeýdip konferensiýa borup zat edip olatlar gatuguzar. Ýöne näçe bolsa biz birleşdirmeli, eger ýadyňyzda bolsa oşun awdykuluş pageram birleşdirjek bolup gaty köp alad etdi. Ýöne oňur kämir ünslerin bolmady şu döwürde. Edil häzirim edil solar ýaly. Men başdan bunyň köp söýlemini görleşdim men. Murat Gurban bilen Kaka Murat'dyr. Beylekiler veren hemmelerden görleşdim. Biz ölümüz taşadı utta yaşap bir bolmasak biz hiç wagt zat edip bilmez. Olar biz taýda hemmelerden başını başlap diýer. Biri yok. Bir bolup bir erik tüýgürüp şonu biz şeýdip başını başlap diýer. Olar bolsa aýna yerlerde nämedim, edin. Olatları etmek üçin biz prosta häzir näme bermeli? Partizan ýagdaýyna biz häzir aňyrdakylary ýanky ýaragyň dubeldan astyna aldyrjak bolmadan aňyrdaky ýaşap oturýar. Olaryň Türkmenistanyna ýaşamyz galmady. Indi beýdir biziň aňyrdaky ýaşamyz ýok etse türmeleri basylda görnükdir. Biz näçe bolsa şonu başga ýolunu gözler. Başga ýollaryny tapyp birazcık taktikany ýetmeli. Bir olmaly. Bir ýerde direk bir maslahatly bir iş edip bilmezek. Bu nemeler bitdiğini bilýän ulo. O zaman ýanky şol diýen adamlar häzir tutay barasa 3-nji diktatura bozulmady men gözüm etse. Eğer olar bizim köne işimde de bir öğretmenler adamın kepleşi, adamın garajı, uzatlar bilen adamın öğrenmene. Men ne diyorsun kaktığı oğlanlar, ne başka son dinleyen oğlanlar men pikirimi paylaşıyorlar da. Onda sizin pikiriňizçe şu ýyza gaýtmagyň esaslary ýa-da sütünleri birleşip bilmezlik, bir pikire gelip bilmezlik. Öňe gitmegiň sütünleri bolsa bir-bire aýamak diýjek bolýaňyz, şeýle bolup çykýarmy? Bir aýamak birinji bolsa, sebebi edil häzirki döwürde biz çoň aly ýol almasak, öňe gidişlik tez bolar. Inni Rahman ağa, gurruňy jemlesek, çykalgan nämede ýa nämelerde görýärsiňiz? Türkmenistanyň hakyky dünýäwi hukuk döwleti bolmagy üçin nähili strategiýa işlenip düzülmeli şuňky günü? Öz pikiriňizi, şahsy pikiriňizi aýtsaňyz. Bu da çykalgasy, olaryň ýan kaýdysy mäli, şoňky agryr bolmak. Agryr bolup, bire hormat goýmak. Gürle sen hakykat ýol bilen bir zatlar edip barýan bolsaň, sen şonu suud et şol adamyň ýanyna. Şol adam bilsin sen şu hakykat ýol bilen barýanyny. Ana şol zatlaryň strategiýasy şu zatlardan başlanýar. Birinkiler başlaýan, aýna plany eýle. O bilip zat etmez. Davay şol adam tapalynda, şol adam bilen gürleşip, gürrüňe çerip, bire suud edin. Alparyan olması işte oğul ýa-da birleşelim. Ana şol esasy strategiýaň birinji bir akym bolup gitjek. O zaman bir şoňa ýola goýsak, bizim gaplarymyz bilen gitjek adamlar köp bolar. O sebäpden bu zatlaryň biziň geljekde Türkmenistanyň ösmegine, geljekde Türkmenistan raýatlarymyzyň gowy sosial tarapyndan, hemme taraplaryň gowy ýaşamagyny elbet.
Bir Kanada'da yaşayan Türkmen aktivisti, olarky guru işgäri, hukuk hünärmeni Rahman Aganyň pikiri. Hormatly dinleýijiler, bu mesele boýunça sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bir de öz pikirleriňizi ýazyp iýerip, jedelleşip bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen Hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.